Russiýa we Türkmenistan goşar aýatlygy bolan adamlara türkmen pasportyny bermegiň üstünde işleýär diýip Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Maria Zakharova 12-nji iýulda ministrligiň web saýtyna maglumat ýaýratdy. Hakykatdan häzirki wagtda biz türkmen partnerlerimiz bilen goşar aýatly Russiýalara pasport bermek meselesi boýunça bilelikde tagalla edýäris. Edilýän tagallalar Russiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň arasyndaky ulalaşyklara esaslanyp berjay edilýär hemde olar bilen dolu sarlaşýar diýip Zakharova aýtdy. Rus türkmen goşar aýatlaryna türkmen daşary ýurt pasportyny bermek üçin dokumentleriň kabul edip başlananlygy barada Azatlyk radiosy ilkinji bolup 5-nji iýulda habar beripdi. Azatlygyň Moskwadaky we Aşgabatdaky çeşmeleri hem habarçylary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gurulugynyň Rus raýatlygyny 2003-nji ýyldan soň alan türkmenistanlary halkara seýahat edýüşli biometrik pasporty bermek üçin dokumentleri kabul edip başlandygyny 4-nji ýylda habar berdiler. Russiýa bilen Türkmenistan 1993-nji ýylda goşar aýatlyk boýunça ulalaşyga gol çekdi. 2003-nji ýylda bu ulalaşyk ýatyrylyp iki ýurdun arasynda raýatlyk meseleleri boýunça täze protokola gol çekildi. Türkmen parlamenti bu protokolu desine tasdiklady we häkimetler goşar aýatly türkmenistanlardan diňe bir ýurdun raýatlygyny saklap galmaklaryny talap etdi. Russiýanyň döwlet dumasy bu protokolu tasdiklamady. İki ýurdun arasyndaky goşar aýatlyk meselesini kadalaşdyrmak boýunça ulalaşygyň 2003-nji ýylda ýatyrylmagyndan soň geçen 16 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny bu mesele çözülmän geldi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri Türkmenistana 10.000 töwre raýatyň pasport meselesi bilen bagly bu problema bilen ýüzde-ýüz galýanyny aýdýar. 3-nji ýurly Duşenbede okulan jemgyýetçilik leksiýasyny Merkez Aziýada adamlaryň öz janlaryny kastetmeginiň 30 ýyllyk maglumatlaryna syn beriligi bu sebäpde şol sany Türkmenistanyny öz janyny kastetýänleriň meçöriniň dünýäde her 100.000 adamy düşýän 11,4 adam meçöriniň aňryk geçýänligi aýdyldy. Merkez Aziýada öz janyny kastetýänler baradaky leksiýa Duşenbedäki Merkez Aziýa Uniwersitetiniň Medeni miras we insanperwerçilik ilmleri bölümi tarapyndan gurnulyp, onu Abaşanyň Houston Downtown Uniwersitetiniň sosial işler boýunça muallimi Şahnaz Sawady Merkez Aziýada öz janyna kastetmek, töwekküllik we goraw faktorlarynyň sistematiki derňew diýen temadan leksiýa bilen çykyş etdi. Leksiyada aýdylmagyna görä her ýyl dünýäde 1,5 milliona golay adam öz janyny kastetýär. Öz janyny kastetýänleriň 76% pes we orta girdejili ýurtlara düşýär. Bu etwagçylygyň çen bilen 60% diňe Aziýa ýurtlaryna bolýar. Barlyklaryň görkezmegine görä öz janyny kastetýänleriň her 100.000 adama düşýän global derejesi 11,4 bilen deňeşdirilenini Merkez Aziýa ýurtlaryna özüni öldürýänleriň meçöri köplenç kän bolýar. Bu sebäpde öz janyny kastetýänleriň meçöri boýunça Gazagystan 48,1 diýen görkezji bilen iň ýokarda durýar. İkinci orunda Türkmenistan durýar. Türkmenistanyny her 100.000 adama 15,8 adam özüni öldürýär. Soňra Özbegistan, Kyrgyzstan gelýär. Sebitde her 100.000 adama öz janyny kastetýänleriň meçhur Täjikistanyny sebitde iň az adam bolsa-da bu ýurtda hem tendensiýanyň ýokarlanýanyny aýdylýar. Leksiýada barlyklaryň esas töwekküllik faktorlarynyň üstüne açanlygy hem aýdyldy. Olar 11 sany aýratyn alynan töwekküllik faktorlary bolup, esasan nikah we maşgala dogruklary bilen bagly. Marynyň bankomatlarynyň öňünde indi nobat ýok, sebäbi olarda pul ýok. Mary şäherindäki bankomatlaryň öňünde adamlar bank kartlaryna pullaryny nagdlaşdyrmak üçin indi nobata garaşmagy besetdiler. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bu barada habar berip ýerli ýaşaýjylaryň bu ýagdaýyň sebäbini bankomatlarda pulun ýoklugy hemde häkimetleriň uzun nobatlara garşy görýän çäret hökmüni düşündirýänligini habar berdi. 12-nji ýylda Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine habarlaşýan ýurt içindäki habarçysy Mary şäherindäki bankomatlaryň tas ählisini aýlanyp olaryň öňünde indi nobatlaryň ýokdugyny, sebäbi indi olarda pulun ýokdugyny habar berdi. Onun maglumatlaryna görä ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi bir näçe gün mundan ozal bankomatlaryň öňünde dören uzun nobatlardan bir rahat bolan ýerli häkimetleriň bankomatlara indi pul goýdurmaýanlygyny aýdýarlar.
Olar bu ýagdaýy häkimetleriň uzyn bankomat nowbatlaryna garşy görüşi diýip düşündirýärler. Ýatlasak 8-nji ýulda Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy Mary şäherine sanlyjy pully bankomatyň öňünde uzyn nowbatlaryň döreýänligini habar beripdi. Ol adamlaryň bankomatlaryň öňündäki uzyn nowbatlarda yssyk howada kösenýänligini gurrun berdi. Bankomatlaryň öňünde uzyn nowbat bar. Adam gatykän. Adamlaryň pensiýa we pasobiýa haklary olaryň bank hasaplaryna geçirilipdir. Ýöne olar nagtlaşdyryp bilmän kösenýärler diýip habar çaýtdy. Türkmen resmiýetleri bankomatlar boýunça ýurtda bar bolan kynçylyklary ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş edýär.